Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnäligimizden dinleýärsiniz. Owgan Taliban'ın lider Molla Muhammed Omar'ın barıp 2013-nji ýylda ölenligi aýdylýar. Elbetde bu hil habarlar odal hem çykypdy. Emma inni bu habar ilkinji gezek Owgan hökümet tarapyndan tasdik edildi. Ödem bu tasdiklama 31-nji ýylda Taliban bilen ikinji tapyr gepleşip geçirilmediğinin öň ýanyna gawat geldi. Kardeşim gözelliňläliň. Owganistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň resmiýeti 29-njy ýylda Zat Ýewropa Datlyk radiosynyň Azad Owganistan gullugy bilen söhbetdeşliginde Talibanyň lideri Molla Muhammed Omaryň 2013-njy ýylda ölenligini tasdiklady. Adyny tutmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan resmi goşmaçy detal bermedi. Owganistanyň birinji telekanalynyň hökümetdäki çeşmesine talgylanyp beren habarynda Molla Omaryň ölümi barada maglumatyň Owgan hökümetine Pakistan tarapyndan berilenligi we Talibanyň lideriniň öldürilenligi Germaniýanyň DPA habar agentligi ada agzalmady Owgan resmiýetine talgylanyp Talibanyň gizlenlikdäki lideriniň 2 ýyl mundan öň Pakistanda keseliň netijesinde ölenligini habar berdi. BBC-niň kabuldaky habarçysy Owganistanyň prezidentiniň edarasyndaky çeşmeleriň şeýle-de Owganistanyň aňtaw resmiýetleriniň Molla Omaryň 2 ýa 3 ýyl mundan öň ölenligini tasdiklanlygyny ma'lum etdi. Molla Omaryň ölümi barada habarlar mundan öň bir näçe edek peýda boldy. Emma Owgan resmiýetleri ilkinji edek bu habary 29-njy ýylda açyk görnüşde bolmasa da tasdikladylar. Muňa garamazdan Kabulyň resmiýetleri maglumaty sir-hesaplylyk bilen ma'lum etdiler. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani'niň medeniýet wekili Zafar Hashemi 29-njy ýylda Kabulda jurnalistleriň öňünden çykyşynda bize Talibanyň lideri Molla Omaryň ölümi barada maglumat gowuşdy. Şu wagt biz muny tasdiklap ýa inkar edip bilmeýäris. Biz maglumaty öwrenýäris diýdi. Şeýle-de ol has tahqiq maglumat ýa-da berilen habarlaryň hakykydygy tasdiklansa, biz mediýany we Owganistanyň halkyny habarly ederiz diýdi. Accurate information or authentication of those reports we're going to let the media and the people of Afghanistan know about it. Bu maglumatlara Owganistanyň Taliban topury tarapyndan derhal reaksiýa bolmady. Talibanyň resmi medeniýet wekili Molla Omaryň ölümini ençime gezek edipdi. Emma Talibandan bölünen we Owgan hökümeti bilen parahatçylyk ugrundaky gepleşikleri goldamayan Fadai Mahaz topury Molla Omaryň ölenligini we onuň ýerine Talibanyň ýolbaşçysynyň orunbasary Molla Akhtar Muhammad Mansuryň geçen hepde habar berdi. Molla Omaryň ölümi baradaky habaryň Kabulyň resmiýetleri tarapyndan tasdiklanmagy aýgytly pursada, ýagny Talibanyň ýolbaşçylarynyň we Owgan hökümetiniň arasynda parahatçylyk ugrundaky gepleşikleriň ikinji tapgyrynyň 31-nji ýylda Pakistanda geçirilmegi üçin belgilenen wagta gawat geldi. 15-nji ýylda Talibanyň resmi web-saytynda Molla Omaryň adyndan beýannama çap edilip parahatçylyk ugrundaky gepleşiklere goldaw bildirilipdi. Bu beýannama Talibanyň ähli daşary ýurt harbiýleri Owganistany terk edýänçe parahatçylykly gepleşikleriň manysi ýok diýip öňe sürýän adaty pozisiýasyna garşy çykypdy. Gepleşikleriň birinji tapgyry 7-nji ýylda Islamabadyň goýundaky Murri diýen ýerde Birleşen Ştatlaryň we Hytaýyň resmiýetleriniň howandarlygynda geçirilipdi. Şonda Talibanyň delegasiýasynyň saparyna Molla Mansur tarapyndan guramaçylyk edildi. Hormatly dinleyijiler, kardeşim gözelliňlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Miredow kawully ýokary derejede geçirilen gepleşiklerde Aşgabatyň Owganistanyň pozisiýasyny gollaýanyny, ýagny jeňçileriň Owganistan hemde tutuş regiony durnuksuzlaşdyrmak maksadyndan uğralýanyny aýtdy. Owgan prezidenti Ashraf Ghani bolsa Türkmenistany esasy ykdysady partnerlaryň biri hökmüne garaýanyny bildirdi. Temany kardeşim Merdan Sariýew dowam etdirýär. Türkmenistan Owganistana gelen terroristleriň ýurdun hemde regionyň howpsuzlygyny bozmagy maksat edinýändikleri baradaky garaýşy goldaýandygyny ma'lum etdi. Bu barada Tiýsenbe güni Türkmenistanyň daşary işler ministri Owganistanyň prezidenti bilen geçiren duşsugynyň dowamynda aýtdy, diýip Owgan prezidentiniň edarasynyň ýaýradan beýanatynda bellenilýär. Türkmenistanyň Reşit Miredowyň başçylygyndaky delegasiýasy ýokary derejeli Owgan resmiýetleri bilen duşsugynda terrorizm we nese gaçakçylygy ýaly meseleleriň diňe Owganistanyň problemy bolup galmaýandygyny nyktady.
Reşit Meredow ýokarky meselelere garşy durmak üçin Sewitin we dünýäniň döwletleriniň özara hyzmat etmelidiklerini aýdyp, Aşgabatyň owan paragçylyk prosesini goldaýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Duşuň dowamında owan prezidenti Muhammed Ashraf Ghani ýurdun Türkmenistan bilen serhetleşen demirazlyk sewitlerindäki howpsuzlyk ýagdaýlary hem ünsüz çekdi. Ghani bar bolan howpsuzlyk meseleleri sebäpli käbir uly ykdysady proýektleriň dipkininiň gowşan bolmagynyň mümkindigini aýdyp, ýurdun demirazlygyndaky howpsuzlyk ýagdaýlaryny durnuklaşdyrmak urunda tagallalaryň alınıp barylýandygyny nyktady. Owan prezidenti Türkmenistanyň ýurdun iň etatly ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýandygyny belläp, bu ugurdaky gatnaşyklaryň dowamly häsiýeti eýe bolmagyny isleýändigini hem nyktady. Ashraf Ghani Türkmenistanyň prezidentiniň Owganystana etmeli saparynyň dowamında elektrik üçinçiligi, Owganistan, Türkmenistan, Iran we Owganistan, Türkmenistan, Täjikistan demir ýol proýektleriniň de maslahat ediljekdigini aýtdy. Fiýselmde günü Meredow Owganystanyň hökümet ýol başçysy Abdullah bilen duşuk geçirdi. Duşukda energiýa we tiýatry hyzmatdaşlyk meseleleri bilen bir hatarda Islam döwleti toparynyň salýan hukuk barada hem gurrun edilipdir. Abdullah'nyň metbuat wekili Javid Faysalyň aýtmagyna görä, Owan tarapy esasan terrorizme garşy görüş boýunça gurulmaly hyzmatdaşlygyň ähmiýetini nyktapdyr. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Merdan Saryýew dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Demirgaz Owganystanyň howpsuzlyk ýagdaýlary çyşyrymly bolmagyna galýar. Soňky ýyl gowşan maglumatlarda aýdylmagyna görä, Taliban jeňçileri Demirgaz günne görä Owganystanyň Gündüz welaýatyny oňlar sowany ele geçiripdir. Gündüz şäherinde bolsa şu gün 29-njy ýyly ulaw bombasy partladyldy. Asuda adamlar öldürildi. Kawulla kabarçymyz Şaýmerdan uly Muradiýeň dinläliň. Demirgazyk Gündüz Awganystanyň Gündüz welaýatynda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Gowşan maglumata görä şu gün ýagny 29-njy iýulda welaýatyň merkezi Gündüz şäherinde ulak bomba partladyldy. Gündüz polisiýasynyň ma'lum etmegine görä terror hüjümde 2 adam helak bolupdyr. 11 adam yaralanypdyr. Ölen we yaralalylar asuda eýlat. Partlama Gündüz şäheriniň keselhanasynyň öňünde ýüz beripdir. Bu waka Gündüz welaýatynyň Akdaş atly sebitiniň sewerçiler tarapyndan basylyp alynmagynyň ýa-da gabat geldi. Gündüz welaýatynyň polisiýa idarasynyň sözçüsi Seýit Serwer Husaýny jeňçiler öz hüjüminde ilerlemegini dowam etdirýär diýip aýtdy. Hüjümçileriň arasynda çet ýurtly militanlaryň bardygyny ol ma'lum etdi. Şol bir wagtynda Awgan kömekçi güýçleriniň Hanabad atly etrabyna ugradylandygyny Husaýny belläp geçdi. مخالف پیشروی داشتن قوت‌های کمکی طرف خانواده کمانون لوا با اونجا رفتن. Gündüz welaýatynyň Çardere we Daşta Arça atly etrabyny jeňçiler mundan bir aý töwereg öň basyp alypdy. Talibanyň basyp alan etraplaryny ýygyna gaýdyp almak Awgan hökümetine heniz başartman gelýär. Belki Gündüz welaýatynyň böleki etraplaryna da jeňçileriň waham salýandygyny deputatlar aýdýar. Gündüz welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Eýýubiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Hanabad atly etrabyň 80 obasyny jeňçiler basyp alypdyr. Etrabyň merkezine de hüjümçiler howpa bandyrýar. Tutuş Akdaş atly region sewerçileriň kontroline geçipdir. Uluswary Hanabadda uruş bol. Hanabad uluswaryň 80 obasyny talipler tasarruf etdi. Deputatyň aýdyşyça Galaýdal etrabynda da çatışyk dowam edýär. Akdaş sebitinden halk gaçyp çykypdyr. Çardere we Daşta Arça atly etrabyň ýylatam öz üýjaýyny terk etmäge mejbur boldy diýip Eýýubi aýtdy. Dün erteden Galaýdalda uruş bar.
Uluswari daşlarçıdan köp adamlar avara bolup ojağa argydan ulayda taxar. Urusda 60-80 oba bolyasından avara bolup Kunduz şahrına gelip jaýyndan bija bolup beşarpana bilen. Kunduz vilayatynyň Kalaýdal etrafynda jeňçilere garşy yerli türkmen ýaragylary göreş alyp barýar. Kunduz vilayaty Täjikistan bilen serhetleşýär. Kunduz vilayatynyň 6 etrafynyň 4 etrafynda türkmenler goýçun bolup ýaşaýar. Uruşy derarly türkmenler hem köp ziýan çekdi. Türkmen maşgalalary yer ýurdundan bejaýa boldy. Kunduz vilayatynyň halkynyň kynçylygynyň çödügidi boýunça özleriniň Awgan Milli Bitewi hökümetiniň ýol başçylaryna ýüz tutandygyny Eýubi aýdýar. Ýöne Awgan hökümetiniň ýol başçylary Kunduz vilayatynda barýan ýagdaýy üns bermändir. Reis Jamur bilen Reis Icraya aýtdy 6 aý bolýar. Müşkilat Kunduzy, Kalaýzaly, Hanabaty, hökümet wadat milli Kunduz vilayaty hiç tewejje eden ýok, müşkilli merdimi hal etse. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, inniki söhbetimiz adam gaçakçylygy, mezur zähmet barasynda. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň täze hasabatynda Türkmenistan mezur zähmeti, jinsy edişe duçar bolýan erkekleriň, aýallaryň we çagalaryň çykýany ýurdy, ýagny çeşmesilýär. Emma Türkmenistanda bu mesele boýunça anyk maglumatlar çap edilmeýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň hasabatynyň Türkmenistan ölüm barada kärdeşim gödeliň maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistan mecburi zähmede we jinsy gulçylyga salynýan erkekleriň, aýallaryň we çagalaryň çeşmesi diýilip Birleşen Ştatlaryň adam sowdasy boýunça çaweden täze hatabatynda aýdylýar. Maglumatda Türkmenistanly erkekleriň we aýallaryň dokma tenagatynda owu hojalygynda gurulşykda we hyzmat ediş pudaklaryny işlemek üçin daşary ýurtlara çykanlaryndan soň zor bilen işlemäge mejbur edilýänligi bellenip şeýlede daşary ýurtlarda türkmen aýal gyzlarynyň jinsy gulçylyga tede bar bolýanlygy aýdylýar. Owa yerleriniň ýaşaýjylarynyň gulçylygyň esasy pidasy bolmak töwekkülçiligi has ýokary daşary ýurtlarda adam sowdasyna uçraýan erkek adamlaryň sanynyň 2014-nji ýylda aýallardan has köpelenligi aýdylýar diýip bu hasabatda bellenýär. Türkiýe we Orta Türkmenistanlylaryň adam sowdasynyň pidasy bolýan esasy ýurtlary, olaryň iň ýanynyň bolsa ýakyny gündogor Günorta we Merkezi Aziýa, Ýewropa ýurtlary barýar. Halkara guramasy adam sowdasynyň pidalaryndan her aýda 10-15 adamyň Türkmenistana dolanyp barýanlygyny çak edýär diýilip hasabatda bellenýär. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun içinde resmi bolmady gurulşyklarda hem zor bilen işledilýärler. Paxta ýygyna gatnaşmaklyk käbir döwlet edaralarynyň işgärleri üçin mejburlylyk hasaplanýar. Olar işlemekden ýa-da öz ýerine işler ýaly hakyna adım tutmakdan boyun gaçyrsalar, iş ornuny ýitirmek töwekkülçiligine duçar bolýarlar diýip hasabatda bellenýär. We şeýle dowam etdirilýär. Liwap we Daşoğuz vilayatlarynda resmiýlerin käbir telekeçilerden hem paxta ýygyna adam ýermegi talap edýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň hökümeti gulçylygy aradan aýyrmak boýunça iň minimal talaplary da berjaý etmeýär. Şol bir wagtda muny etme urunda tagalla görkezýär diýip Birleşen Ştatlaryň adam sowdasy boýunça täze hasabatynda aýdylýar. Emma hökümet mundan ozalky döwür bilen deňeşdirilende özüniň adam sowdasyna garşy alyp barýan işlerini güýçlendirmedi. Hasabatda aýdylyşyna görä Türkmen hökümeti alyp barýan görüşiniň çäginde adam sowdasyna baş goşanlary jazalandyrýar we 2016-2018-nji ýyllarda türgünleşikleri geçirmek boýunça halkara guramalary bilen aktiv hyzmatdaşlyk alyp barýar. Muňa garamazdan pidalary anyklamak we olara ýardym bermek boýunça talaba laýyk tagalla etmän tersine häkimetler gulçylyga mejbur bolan üçin adam sowdasynyň pidalarynyň özlerine basyş edýärler. Diýilip Birleşen Ştatlaryň adam sowdasy boýunça 2015-nji ýyldaky bu hasabatynda Türkmenistana şeýle rekomendasiýalar berilýär. 2016-2018-nji ýyllar boýunça milli çäreleriň planynyň üstünde ýene işlemek we kabul etmek, potensial pidalary anyklamak we olara kömek bermek, serhetçileri, polisiýany we beýleki jogapkär resmiýleri sud proseduralary boýunça türgünleşdirmek, migrasiýon düzgünleri bozmak we tensetmek ýaly bir kanunçylyklar üçin pidalaryň jazalandyrylmajagyna olary ynandyrmak boýunça iş geçirmek. Adam gaçakçylygyna garşy 2007-nji ýylyň kanunundaky gorak çäreleriniň durmuşa geçirilmegini gowlandyrmak, pidalara ýardym berýän guramalara mali ýa beýleki zerur kömekleri bermek ýaly
rekomendasiyalar berilýär. Hatabatda Türkmen hökümetiniň 2014-nji ýylda adam sowdasynyň 19 pidatyny anyklandygy, bu sanyň 2013-nji ýyla garanda azdygy, mundan ozal olaryň sanynyň 33 adam bolandygy bellenýär we halkary guramasynyň 62 adama ýardam berenligi habar berilýär. Birleşen Ştatlaryň adam sowdasy boýunça Hatabaty Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň daşary ýurt hökümetlerine adam sowdasy problemasyna çekmek boýunça düýpli diplomatik gural bolup durýar. Şeýle de Hatabat hökümetleriň adam sowdasyna garşy tagallalarynyň çeşmesi bolup, problemanyň möçberi barada habar bermek we onuň öňüni almak boýunça çäreleri öz içine alýar. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi habarlar günneligimizden diýersiňiz. Balkan awatly jurnalistko grajdan aktivisti Sapar Mehmet Nepaskuliýowyň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilen barada habar ýaýrady. Emma bu habar barada resmi tasdiklama alyp bolmady. Ol Türkmenistanyň alternativ maglumatlar çap edýän habartama.org websaýty bilen hyzmatdaşlyk edýän eken. Şol wagt onuň käbir suratlary Azatlyk radiosynyň websaýtynda hem çap edildi. Kärdeşim Muhammed Tahir bu habaryň jikme-jiklikleri barada Türkmenistanyň alternativ habarlar çap edýän websaýtynyň redaktory Ruslan Meýatiw bilen söhbetdeş boldy. Gelin şol söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Ruslan jurnalist Sapar Mehmet'in saklananlığı barada maglumat ýaýratdyň. Şonuň jikme-jik barada bize dogrurak görüňmeräýsin. Dogry, şu aýyň 7-nji tyflosunda Sapar Mehmet Nepaskuliýew Türkmen şäherinden gaýçak mahalynda öýüne Negdagy şu wagtda tutulupdyr. Men bilen hiç ara gatnaşyga çykmady. 2 hepde daha geçdi, soň men düýün jam etdim onuň eline. Özü almady, maşgalasy aldy. Şonda sonra görenimde Sapar Mehmet bilen hemmesi gowum diýip soranda ýok diýdi. Enesi şol tutulupdyr diýdi. Türkmen başly poýezde minjek mahalynda özüm elime jam etdi. Saat 16-da barjak diýdi. Ýöne 16-da gelmedim. Indi günüm ertesi günüm gelmedi. Sonra maşgalasy Nevtaq Balkanawa çäriň polisiýa bölümine ýüz tutdular. Oglumy ýetdi diýip tapyp beriň diýdi. Şonda maşgalasy ahir soňy bilipdir. Ýani Balkan vilayetinde Aktaş şäherinde ýerleşen türmesinde oturan eken. Ýani onu özüni görüp bilmediler. Şo taýda da gyz doganyny, owo doganyň bizde onun ýanynda tabletka ýani tramadoldur saftyrly ýanyny. Bu waka 7-nji iýulda bolupdyr diýiňdämi? Owo 7-nji iýulda. Onuň tutulmanyň sebäbi hakda bir maglumat alyp boldymy? Sebäbi onuň grajdan aktivistçiligi üçin Türkmenbaşy şäherinden umumyň aýdylanda Balkan vilayetinden maňa maglumat göwerýärdi, surat göwerýärdi. Osoň oňum bilen gürleşenimde hemişe izinden adam bar, izlerleýärler, telefon dinlenýär diýdi. Neşe diýip tutdular da men oğlany gowy bilýär. Hiç neşe kesip bilen meşgullana ol. Şol tabletka tapdym diýende neşe diýip gözüne ötýäňiz. Öz aýtdylar, gyzawany aýtdylar. Neşeli tabletka diýdi, tramadoldur da. Ruslan mundan beýleki tapgyrlar nähili, mesela siz näme etmekçi ýa-da Sapar Mehmet bilen baglanşykly oňa nähili tapgyrlar garaşýar? Indi sud edilecek diýip aýtdylar, ýani oň maşgalasyny sud ediler diýdiler. Sud edilen soň baslar diýdiler, türme baslar. Indi men düýün akşam ingliz dilinde de, rus dilinde de maglumat, ýani press release ýaýratdym. Bugun Hudaý halyty Human Rights Watch guramasyndan jaň etmeler, şolar bilen goşuşyp bir kampaniýa başlajak. Bolýar Ruslan, beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun, habarlaşyp durarsyz. Ýaxşy, sag olun. Hormatly dinleýijiler, Ruslan Meýatiw bilen Balkan awatly jurnalist we grajdan aktivisti Sapar Mehmet Nepaskuliýowyň tutsak edilişi barada geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu söhbetdeşligi kärdeşim Muhammed Tahir geçirdi. Türkmen medeniýeti ýurduň ekin meýdanlaryna şüýl 18300 hektar ýere şaly kilendigini habar berýär. Ma'lum bolýar, şaly köp suw talap edýär. Şol wagtda Türkmenistanyň gowasy hem köp suw tutmaly bolýar. Soňky ýyllarda çykkan suwaladalar bilen bagly Türkmenistanyň şaly kilen köpeltmek ne derecede yerlikli. Şuga beýleki meseleler barada Lewapda habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň.
Türkmenabat Seydi Abdullah yolunun 28. kilometrinden bölünüp çepe gidiyen asfalt yol var. Ol Garaşsızlık etrafının Dostluk Ovasının gündoğatarından geçer ve Aşgabat, Boynuzin hem de Beylek ovalara etraf merkezine eltiyer. Geçen asırın 60. yıllarında Dostluk Ovasında yaşayan Palta Hallı adlı bir yaşlı dayhan yolun kırasına 3-4 katar edip miveli ve sayalı ağaçların nakallarını ekip uğraptır. Palta ağa dünyasını tezelen son onun bu soğav işini ovadaşları devam ettiriptirler. Neticede yolun kırasında bazı olağı emele geliptir. Yöne kolayda bu zoğalağın teppede okalıp başlandı. Ova yaşayıcıları ona yolun gün vatarında katsızlara şalı ekilmeyinin sebep olandığını aydiyarlar. Şalının düğü uğramalı değil. Ona hemişe su koy verip durmalı. Şeyle olan son yer astı şor sular yukarı kalyar ve meyveli ağaçların kuğramağına sebep bolyar. Şu günler yolun kırasındaki kuğran ağaçları koparıp ayırıyarlar. Dine bu değil. Velayetin şalı ekilyen 5 etrafının ehlisinde diyen yağlı. Ovalara kolay yerlerde ekilen şalı adamların melleklerindeki meyveli ağaçların kuğramağına getiriyer. Yaşlı agronom Hemragul Ağa velayette geçen asırın 60. yıllarından başlanıp şalının ekilip uğralandığını, yönü onun ovalardan has uzak ayratında Amdeliyanın kenarlarına kolay yerlere eklendiğini aydiyar. Sonki yıllarda olsa ol her yıl vilayetin 5 etrafında 10.200 hektar ekilyer. Yaşlı agronomun tasdiklayışıca şalı ekmek için ulu zeykeç kanallara kolay yerleşen asızları saylav alyarlar. Yöne şol asızların ovalara kolay yerleşip yerleşmezliği hiç kimi kızıklandırıp durun ok. Dostluk Ovası bilen de şeyle olupdur. Ovanın günvatar çeti bilen şalı ekilen asızların arası 100 metreden de geçen ok. Efirde adının tutulmazlığını hayiş eden sanitar Lukmanı aslında şalının ilatlı yerlerden 3 kilometre daşlıkta ekilmeliğini aitti. Sebebi suda çivin çirkeyi çalt köpelyer. Olar olsa dürlü yokanç keselleri yayradıcılar olup duruyar. Kovanın aşağı ıstı şu günlerinde şalinin kolay ekilen ovalarında adamlar daşarda oturup bilen ok. Şalini östürüp yetiştirmek için köp miktarda mineral dökünlerin, zehirli kimikatların, gerbisidlerin ulan yandığında bunun üstüne koşsan, onun peydasından ziyanının köptüğüne göz yetirmek kıyın değil deyip sanitar Lukmanı belledi. Öz vaktinde önkü prezident Niyazov, hükümet maslahatlarının birinde Türkmenistan'da şalinin özüne düşen kımmatının yukarıdığını, tüvini daşardan satın almanın arzan düşendiğini aydıptı. Yöneş ondan sonra şalini ekmeği besetmediler. Türkmenistan'ın Levah ve Daşkoz vilayetlerinde her yıl 17.000 hektardan kovrak yere şalı ekilip, ondan 70-80.000 tonna hasıl alınıyor. Lewapda habar çemel Osman Xaliyevi dinlediniz. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelegimizin soňuna geldik. Onu men ýogşan anyny urban alyp bardym. Gepleşiklerimizi sağlar kesme bilen dowam etdirýäris. Olary sosial ulgamlardan, Adatlygyň web saýtyndan dinläp, oý pikirlerinizi hem ýazyp bilersiňiz. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.